Hawa, umuman, biz siziň bitiren hyzmatyňyzyň gadyryny bilýäris. Siz gowy spesialist, oňat ýürekdeş ýoldaş, umuman siz gowy adam. Ýöne-ha biziň hemmämizi haýran galdyrýan bir zat bar. Size atylýan töhmede gaty haýran galýan. Hawa, biz ony bilýäris. Ynha, gynansaňam şeýle-dä. Haýsam bolsa bir aňka saşanyň biri siziň gijelerine goňşyňyz Gurşilowiçiň geçisini sagýanlygyňyz barada siziň aýagyňyzdan arza ýazypdyr. Ine görýäňmi? Ol geçi. Ýok, bilýän. Biz ynha o barada hemmesiniň anygyna ýetdik. Ynha, biz o barada sprawkajyk aldyk. Ynha, häzir men sizi şo sprawka bilen tanyşdyraýyn. Ynha. Ynha sprawka. Şu sprawka FF. Çijikowa berildi. Ýagny size. Ýagny bu ýoldaş dogup döräli bäri şäherde ýaşaýar. Elbetde, şäherde ýaşaýan adamlaryň geçi sagyp bilmejekdigi ol aýnada-da görünip duran. Hawa. Bilýär, biz onam bilýäris. Ynha, o barada biz eýýäm dugtordanam sprawka alyp goýduk. Siziň keseliňiz barada. Ynha, gulak as. Şu sprawka ýoldaş FF. Çijikowa, ýagny size berildi. Ýoldaş FF. Çijikowa süýt önümlerini iýmek mekruh. Sebäbi oň Sebäbi oň Sebäbi Eý-ho! Aý. Äý bu maşyn eýse-dä. Hawa. Bilýäs. Biz onam bilýäs. Biz hemmesini bilýäs. Ynha biz o o zatlar barada hemmesine sprawka alyp goýduk. Ynha Asla siziň şu goňşyňyz Gurşunewiçiň hiç hili geçisi ýok. Ine, şo baradaky barlag haty. Hä, geçisi ýok. Ynha, gulak as. Men şo barlagyň hatyny okap bereýin. Ýoldaş FF. Çižikowyň ýaşaýan köçesinde, ýagny siziň ýaşaýan köçäňizde, köçesiniň ugrundaky saklanylýan we saklanylmaýan haýwanlaryň görnüşlerini barlaýan komissiýa barlagyň netijesinde şu zatlaryň üstüni açdy. Bu köçede haýwanat dünýäsiniň wekillerinden dört sany güjük. Onsoň gelip çykyşy näbelli bolan balyk. Balyk bar. Köçede balyk. Hä, ýazyjyň akwariumynda. Hawa, şeýle hem iki jynsyň wekilini özünde jemleýän Iki jynsyň. Hä, iki jynsyň wekilini özünde jemleýän on bir sany pişik bar. On iki bolmaly. Onda biri soň doglandyr. Barlag wagtynda on bir ekeni. Şu köçäň ugrunda ownuk şahly mal görmedik. Goly bar, möhri bar, hemme zat ýerbe-ýer, hemmesini düzüp. Biz bilýäs, onam bilýäs, onam bilýäs. Ynha men beýleki barlagyňam ynha saňa netijesini görkezip bilerin. Ine sprawka. Ynha ýagny umuman siziň aslynda Gurşinowiç diýen hiç hili goňşyňyz bolmandyr. Hä, goňşyňyz ýok. Ynha siziň Parylowa, Aşkenazi, Ýar Permaýskaýa. Perwomaýskaýa. Permaýskaýa. Onam personal pensiýa alýan Malçikow diýen goňşyňyz bolmaly. Asla siziň başga goňşyňyz ýok. Bu zatlaryň hemmesi töhmet. Ýalan. Gurşunowiç diýen goňşyňyzam ýok, oň asla geçisem ýok. Hä, hemme zat töhmet atypdyrlar. Ýalan-ýaşryk zatlar ýazypdyrlar. Tut şular ýaly ýalan zat ýazýar. Asla siziň köçäňizde on bir sany pişikden başga zat ýok. On iki. Hä, soňky doglan bile on iki. Asla siziň köçäňizde dört aýakly güjükden dört sany güjük bar. Tut şular ýaly ýalan zat ýazýaň üstüne. Ýalan. Hemmesi biderek. Töhmet. Töhmet. Onsoňam siziň köçäňizde ýaňkylardan başga, ýaňky sanan zatlarymdan başga ýekeje balyk bar. Balyk. Olam ýazyjyň akwariumynda. A başga hiç hili zat ýok. Ol ownuk şahly mallara hiç zat ýok. Bulaň hemmesi ýalan, töhmet, bidereklik. Bidereklik. Ýöne nätjek-dä? Şeýle-de bolsa arza arza bolýar-da. Siziň aýagyňyzdan arza ýokdur. Onda. Zat siz tamaňyz taladan-aý. Hä? Arza arza bolýar. Ýogsam biz hemmesini bilýäris. Şuň töhmetdigine-de düşünýäris. Ýöne siziň dänin şu gijelerine bükülip. Geç sagyp bilmejekdigini bilen bilýär. Siz näme ediň diýsene. Ýene bir üç-dört ýyl garaşyň. Eger aýagyňyzdan arza beýleki anonimler bolmasa, onda biz seni wezipäň ulaldarys. Bolmasa ulaldyp biljek däl.